Bazılarymyzda azyk ölümleriniň bolşulygynyň döredilmegine Lewap welaýatynyň telekeçilerim ul işenlik bilen halkara parahatçylyk we naşmak gelýän ilkinji günlerinden başlap zähmet üstünliklerini mesenýärler. Senatçylar we telekeçiler birleşmediler. Hemde partiýasynyň agzasy Türkmenabaş şäherindäki şöhrat önümleri hususy karhanasynyň işçi hünärmenlerim tutan ýerli zähmeti bilen toýsaçaklarymyň biri bolan et we et önümleriň dorly görnüşlerini ilata bökdünşiz ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hususy önümçilikde her günden maletiniň bir tonudan gowraýa gaýtadan işelip et we şöhrat önümleriniň 25 golay görnüş taýýarlanýar. Olardan yarım qaqadylan görnüşde köýtörnäq, çöli, hadar, awçy ýaly şöhrat önümleri, gaýnadylan görnüşdäki arkaç, altynaçar, altyn kenar şöhrat önümlerini, gaýnadylyp qaqadylan änew, altyn şapak, günnogor, qaklama şöhrat önümlerini we beýlekileri görkezmek bolar. Şeýlede bir ýerde taýýarlanýan şahynem, altyn çeşme, gunçan, nygmat, daşrawat ýaly şöhrat önümleriň, büzmeçeleriň, durly görnüşleri aljylaryň isleýli haridine urlýar. Önümçiliğin bökdönüşü yola goýulmagyna hususy karhananyň mallaşylyk hojalygyny ýedilýän iri şähli mallardan alynýan malety esasy çiğ mal bolup hyzmat edýär. İşleri barha ilerleýän döwrebap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enzamlary oturdulyp, öňürleýän önümleriň hil derejesine aýratyn ünsürlýär. Bir ýerde berek önümleriň taýýarlanýan täze önümçiliginiň yola goýulanyny billek geçmek gerek. İlatın gündelik sarf edilýän azyk harytlaryna bolan itlegi giňişleýän öwrenilip, ýola goýulan şeýle önümçilikleriň ak bazarlarymyzyň bolşulygynyň üpjün edilmeginde möhüm ähmeti bar. Bu hususy önümçilikde öňürleýän önümleriň hil derejesine aýratyn ähmet berilip, taýýar azyk harytlary ýygydaly hil barlygyndan geçirilýär. Muňa wasa talaba laýyk enzamlaşdyrylan barlyk hanada döredilen şertler doly mümkinçilik berýär. Önümçiliğin golaýyna et we et önümlerini ýerlemäge niýetlenen dukan hereket edip, tagamly we ýokary hilli şöhrat önümleri satýa çykarylýar. Şeýle-de welaýat merkezindäki Türkmenabaş şäheriniň sewda nokotlaryna uğradylýar. Hususy karhananyň agzybir işgärleri ýurdumyzda kiçi we orta telekeçiligiň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly öns ýygydaly gollaglar üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza öýleriniň alkyşlaryny, hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Gahrman Arkadamyzyň we Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň beýle başlarynyň aman, janlarynyň sag, il ýurt bähbidine gönükdiren tutumly işleriniň mundan meýlekde rowaş bolmagyny tüýsürekden arzuw edýärler.